Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Arslan ildeş, Aziz ildeş sizem hoş geldiňiz. Ildeşler, bu gün ýene bir gyzykly bir gepleşigiň üstünde bir meseleniň üstünde gepleşik edeli. Ine bizleriň durmuşymyzda, adamyň bir durmuşynda bir maksat bolmaly. Şu doglup, doglanda da ölýänçä bir adam bir maksat bilen ýaşanýar, bir maksada tutunýar. Ine şu ine bizleriň Türkmenistanda, Türkmenistanda däl-de, Türkmen Türkmenistanyň jemgyýetinde adamlaryň nähili maksatlary bolup bolup biler? Maksat diýende, ine ir bilen turandan tä geçliýe çenli, ýatynçaly adam nämeler bilen meşgullanýar, nämeler edýär, nämeler öňüne maksat goýup bilýär. Bir adamyň şuny ýaly bir haýal dünýäsi bolýar-da, türkler türk dilinde haýal diýerler. Rusçasy meçta diýerler. Şunuň ýaly bir nähili maksatlary bar, nähili haýallary bar. Ine şular hakynda bugünki gürrüňdeşligimiz. Şundan başlaly, soň yzyna ýene şuňa baglanyşykly sözler bar. Şulary soň yzyny dowam edip gideris. Ine men şu ýerde emeli aňdan gyzyklandym, soradym. Näme üçin hazir ine iki iki gepleşigimden bäri şuň ýaly aýdyp gelende emeli aň dep muny reklama etmegi reklama edesim gelýär. Näme üçin diýende köp zatlar bilesiň gelen köp zatlar bar. Ine şu bilesi gelmek, gyzyklanmak üçin ine gepleşigimize şuny hem goşaly. Bir zady bir näme bolsa bir zady gyzyklanýaň-da adam. Şuny şu emeli aňdan soran wagtyň şu öňüne çykaryp berýär şu zatlary. Ine bizlerde mine şu mysal üçin Türkmenistanda ine internet ýok diýýäs. Internet ýok. Eger bar bolan bolsa-da adamlar islän zadyny şuny Google-a ine şu ýaňky emeli aň ýapay zeka diýýärler. Şuňa ýazyp tapyp isleýän zadyny näme edip bilerdi gyzyklanyp. Ýöne bizlerde bolmany üçin adamlar näme zombi ýaly-da. Öňünde maksady ýok. Näme maksady bar? Sadece ýurtdan çykmak. Daşary ýurta çykmak. Şu gije gündüz şuny düşünýärler, şuny haýal edýärler. Ine aslynda ýaşaýyş näme demek? Bir adamyň durmuşy, durmuşynyň manysy nämeden ybarat? Ine şulary bir okap geçeýin. Durmuşyň manysy hemmeler üçin üýtgeşik we şahsy, medeni, pelsepe we dini ynançlara görä üýtgeýär. Umuman aýdylanda, durmuşyň manysyny gözlemek, şahsyýetiň dünýädäki barlygyny we ornuna ornuna düşünmek üçin edýän tagallasydyr. Inem umumy pikirler. Birinjisi. Şahsy ösüş we ösüş. Köp adamlar üçin durmuşyň manysy hemişe gowulaşmak we ösmekdir. Bu täze başarnyklary öwrenmeyi, bilimleri giňeltmeyi we şahsy maksatlara ýetmeyi aňladyp biler. Ikinji, baglanyşyklar we gatnaşyklar. Adamlar köplenç ýakynlary we töweregindäki adamlar bilen manyly gatnaşyklar gurup, durmuşyna many berýär. Maşgala, dostluk, jemgyýetdäki baglanyşyklar adam adamlary gymmatly we manyly edýär, duýýar. Üçünji, goşant we kömek. Käbir adamlar üçin durmuşyň manysy başgalara kömek etmek we jemgyýet goşant goşmakdyr. Meýletinlik, haýyr-sahawat we başgalaryň durmuşyny gowulaşdyrmak bu adamlara uly many we many we many berýär. Dört, höwesler we gyzyklanmalar. Adamlar höweslerine we gyzyklanmalaryna eýerip durmuşyna many goşup bilerler. Sungat, sport, ylym ýa-da islendik güýmenje adamlary durmuşyna has doly we manyly duýup biler. Bäş. Many we ynanç ulgamlary. Din ýa-da felsepe ynançlary köp adamlar üçin durmuşyň manysyny kesgitlemekde möhüm rol oýnaýar. Ynam ulgamlary adamlary durmuşyň maksadyna we ugruna düşünmekde ýol görkezip biler. 6. Tebigat we daşky gurşaw. Käbir adamlar üçin tebigat bilen baglanyşykly we daşky gurşawa goramak olaryň durmuşyna many berýär. Tebigat bilen aragatnaşyk saklamak rahatlygy we rahatlygy üpjün edip biler. Ine, Ine şular adamyň durmuşynyň ýaşama maksady diýýär. Ine bizlerde şularyň hazir ine haýsysy bar Türkmenistanyň jemgyýetinde, toplumda, adamlaryň arasynda şunuň ýaly nämeler bolup geçýär? Nämeler maksat edip bilýärler? Şular hakynda her kim bir samimi şekilde öz düşünjesini, pikirini aýtsa, aziz ildeşimiz. Sag boluň. Indi nämeden başlamak isleýän-de, watan ýurtdaşlaryň başga ýurtlara çykyp işlemeginiň sebäbinden. Indi her kim, indi men şahsy özümden başlaýyn, men Türkmenistanda wagtym käbir soraglaryň jogaplary ýokdy mende. Belki-de her hem köp nemelerde bardyr, ýagny köp watandaşlarda, ýurtdaşlarda bolandyr. Sebäbi, ýagny kän aýdylyp geçildi-de, ýurduň içi bir wakuumyň içinde bolany üçin dogry neme edip bilemzok. Näme? Bilgi alma we bilgi berme nemämiz ýok-da biziň. Bizi nädek şekillendirseler şeýdip neme etmeli bolýas. Indi ýurt daşyna çykýandyrlar. We hemmesiniňki birmeňzeşdir. Şeýle bir zat bardyr. Jaý saljak, maşyn aljak, ýene-de näme etjek diýip çykýandyrlar. Eminim ki köpüsi şeýdip çykýar. Soň käbir adamlar daşarda aýdyňlanyp, gözýetimi giňeýär. Ýani bu adamyň nemesinden aýtjak boldum-da, ýani bir öňünde goýan maksady bolýandyr her bir adamda. Türkmen halkyna hemmesi diýjek däl, ýöne köpüsinde şuň ýalak bir neme bar-da ýani. Daşaryk çykaýyn, pul gazanaýyn, jaý guraýyn. Ýaly gysytly-gysytly böyle az kiçijik-kiçijik nemeleri bardyr, hyýallary bardyr. Şunlary aýtmak isledim häzirlikçe. Ine şurada men şuny okaýyn. Üçünji. Arslan ildeş size berin sözü soň goşayyn. Garaşdyrmaýyn. Esenlikler ildeşler. Sag boluň Umyda hanym. Temaňyza gaty gyzykly hem uzyn bir temalaryň birisi. Indi bu temany has-da bir biziň ildeşlerimizde bar bolsa şu filosofiýany okaýan. Şolar bu zatlaryň gürrüňini edip berseler has-da bir ýerlikli bolardy diýip düşünemen. Ýa bolmasa sosiolog. Bir sany sosiologymyz bardy, ony hem ogurlap gitdiler-de, Merdan Muhammedowy. Indi bular şunuň gürrüňini edip beren bolsalar ýerlikli bolardy. Indi häzir bizem bir dört-bäş ýyldyr uludyr, kiçidir bir ýaňky syýasat, durmuş, durmuşyň özi bir syýasat-da. Zatlary öwrenip, başaryp bildigimizden Käbir zatlara gözümiz ýetdi-de. Indi şonuň ýaly gözümiziň ýeten ýerlerinden gürrüň etsem, meselem, biziň häzirki şu gije-gündüzdäki ýene Aziz kärdeşimiz dogry belläp geçdi-de, öý-jaý diýip. Hakykatdan hem seretseň, biziň ildeşlerimiz şu öý-jaýy iň uly bagt ýa Şu iň uly sepgit men hem aly bir sel koýup öňüne iň neme. Durmuşyny maksat edinýärler. Şuny aýdyň. Durmuşyny. Şonuň ýaly zat edýärler-de, emma aslynda bu biziň ýaňky jaý salyşymyz, zat edişimiz bu yzagalaklygymyzy görnüp duran ekende. Mundan hem uly has-da bir durmuşyň manysyny ýaşap ýa görkezip öňe koýup çykaryp bolýan kän zat bar ekende. Bu bu bilgiler bizden elbetde türkmen halkyndan gizlenip gelinipdir. Yani konstitusiýa gizlenişi ýaly-da. Yani şoň ýaly edip bizlerden gizlenip gelinen. Indi durmuşyň manysy ýa ýaňky biziň häzirki ýaşap duran ýaşaýşymyzmy ýa şu garaz şu ýaşap duranymyz başga birileriniň ýaňky çyzyp, kesip ýagny biçip, pikirlenip, planlaşdyryp goýan planlarynda biz ýaşap otyrys-da. Indi şo planlaryny hem hamala biz özümiz isleýän şekilde bir alyp baryp otyrys bu durmuşymyzy. Şu häzirki ýaşadylyp duran bizere üstümizden oýnadylyp duran syýasaty. Emma muny biz tanamaýasamdyrys belkim, görmedigem-de, bilmeýäsem olaryň islegi bu. Häzirki biziň ýaşaýşymyz. Ony hem biz özümiz durmuşymyz şu ýa-da özümiziň arzuwymyz edip ýaşaýasda. Emma başgalaryň plany bu. Indi häzir şu gepimi aýtsam, biziň Türkmenistan içindäki MHM-ler ýa polisiýalar o biziň edip duran işimiz, biziň elimizden edip duran syýasatymyzda ýaşap otyrsyňyz siz diýip bir hili bir ýa begenendirler ýa gülendirler. Biz sizi nähili ýaşamalysyny ugrukdyrýas diýip ýaňky biziň protokollarymyzda bar bu diýip durandyrlar-da häzir. Ýok, aslynda siz iň uly oýnatgy sizdiriňiz ýaňky egeleriňiziň ýaňky ulanyp ýörenilen siz ýaňky özüňizi ulandyryp oturanlar siz. Ýa ýaňky durmuş hakynda kän zatlar bar-da, häzir aklyma gelen şular boldy, Ümide hanym. Şulary aýdyn. Dogry, sag boluň. Ine hazir şu ýerde bir ýadyma düşürdiňiz-de, sosiolog dediňiz. Ine, sosiolog bir ildeşimiz okaýan biliminden bir adamlara goşant goşmak üçin, ýagny topluma goşant goşmak üçin samimi bir şekilde orta çykdy. Ine şurada şuny hem okaýyn, ýagny okadym-da ýene bir okap geçin, düşünikli bolar ýaly. Goşant we kömek. Käbir adamlar üçin durmuşyň manysy başgalara kömek etmek we jemgyýete goşant goşmakdyr. Meýletinlik, haýyr-sahawat we başgalaryň durmuşyny gowulaşdyrmak we gowulaşdyrmak bu adamlara uly many we we many berýär diýýär. Ine, Merdan Muhammedow, kemine ildeşimiz. Ine şu gün kemine ildeşimiziň doglan güni, dördünji mart. 33 ýaşyny doldurdy şu oglan. Oka, okaýan e, sosiolog Türkmenistanda e, seýrek bir e, bilim ulgamy, ýagny ýok desem bolýar sosiologlar. Şu oglan ine bilim alyp e, öz bildiklerinden e, bizlere ine ildeş e, bizleriň ilimize, bizleriň e, jemgyýete goşant goşdy. Näme etdi? Adamlaryň e, gözüni açdy. E, bir e, üstümizde bir agyr postun ýaly bolup duran bir agyr ýük bardy. Hiç kim mundan habary ýok, uklap ýatan. Şu jemgyýeti gözüni açyp uýandyrdy şu oglan. Köpüsini bolmasam ýöne köp böleğini uýandyrdy. Ýani hemmesini bolmasam köp böleğini uýandyrdy şu oglan. Ine indi e, samimi bir şekilde ortaya çykdyk dedik. Ine Sapar aganyň köp e, aýtýan sözi bar-da şu başda şu video e, ekran çykyp başlan wagtam samimiýetsizlik diýip. Ine bizler samimiýetli bolsak, näme üçin şu oglanyň habaryny alamyz ýok? E, ine goşa dyrnak içindäki hökümet muny üstüne günä ýükläp günä ýükläp e, hiç ne belli ýere hazir bellisi ýok nirdeliginiň oglanyň bellisiz e, belli bolmaýan näbelli bir ýerde saklap durlar keminäni. Şuny indi bizler e, ildeşlerimiz ýagny bu bizleriň jemgyýet bolup şu oglany näme üçin ýatlamaýas? Näme üçin habaryny almaýas? Ine sorak. Näme üçin bu e, hökümet, goşa dyrnak içindäki hökümet näme üçin bu oglany saklap dur? Hany bunuň e, sudunyň bellisi näçe ýyl berildi? Nirde saklanýar? Ölüsi ölüsi barmy, dirisi ýa ölümi, dirimi? Bunu näme üçin aýtmaýar? Näme üçin e, hiç zatdan habarly? Bu ine şu ýyl habar kanalymyza çykdy HSM. E, suw çilimi içenleri Watan habarlaryna çykaryp sud etdiler. Ýadyňyza düşen bolsa. Ne bularyň adwokaty bar, ne sudýasy bar, hiç zat ýok. Watan habarlaryna çykaryp, bütün dünýä maskara edip, bulary sud etdiler. Adamlara güne ýüklediler. Suw çilimi içeňde. Ýöne näme üçindir Keminäni hany günäli bolsa, näme üçin habarlara çykarmadyňyz Watan habarlaryna? Näme üçin munuň ýylynyň bellisi ýok, nirde ýatanynyň bellisi ýok, ölüsiniň dirisiniň bellisi ýok. Näme üçin? Ine bizler adamlar, ýagny bizleriň jemgyýet samimi bolsa, bu oglandan näme üçin habar almaýarlar? Bizler üçin ortaga çykdy. Bizleriň çagalarymyzyň, neslimiziň gelejegi üçin, bizleriň durmuşymyzy gowulaşdyrmak, gowula, gowy durmuşda ýaşamagymyz üçin bu oglan ortaga çykdy. Eden işem öz bilimini paýlaşdy. Okanyny, bilenlerinden ortaga çykyp paýlaşdy şo oglan. Ony ýeke özi etmedi. Bizler bilen hemmemiz şu alan kararlarynda bizlerem bardyk. Gurujy mejlisiň agzalary. Näme üçin bizleri, bizleri näme etmeýäňizden sadaja Keminäni günäli etdiňiz? Ine şu ýyl 33 ýaşy doldy şu oglanyň. Ýaşajyk oglan. Ine eger bizleriň jemgyýet samimi bolan bolsa, şu oglanyň habaryny alardy. Nirde bu oglan? Ýa ölüsini ýa dirisini görkezip orta çykardy. Ne belli bir ýerde doglan günü belli oturan oglan. Umyda hanym. Belläp otyr däl, geçirip otyr diýelim. Geçir otur abi. Başlarsınız. Ge geçir otur abi. Bellemek diýen bellemek diýenim ýa dogry men ýalňyşdym. Geçir otur hazir. Halkyň hak edýär diýip men pikir edýän ýani hal Sapar aga kän aýdýandyr. Bize gerek bolsa biz bu işi etjek gerek däl bolsa bize gerek däl diýýär ýani hakykatdanam halkyň indi düşünmesi gerekli jahilligem bir ýere çenli. Çena çenli gorkup jahilligiň arkasynda gizlenjeksiňiz. Esasy zyýany, esasy problemany siz ýaşap otyňyz halk bolup. Bizem şonuň sanynda. Hawa. Ýagny düşünmän, üns bermän, hany gurlubersin bizem geleris diýmek bilen olaryň isledigi Onlaryň isledigi ýalak bolup otyňyz ýani. Onlaryň isledigi şo. Siziň hiç zat bilmeden agzyňyzy açyp oturmagyňyzy isleýärler. We bizem özümizi gelişdirmesek, ýani bu çykyşlary etme sebäbimiz merak etme duýgusy. Her kimiň öňünde maksady bolýandyr. Ýaňy aýdyp geçdiňiz siz. Kimilere maşyn almak, jaý gurmak ýa-da belli bir ýere gelmek, at-abraý gazanmakdyr. Kimileri halkyna hyzmat etmek ýaly her dürli adamlarda arzuw-hyýallar bolýandyr. Kiçili-ululy her kimiň öz öňünde maksady bolýandyr. Şuň ýalak bolsa şuň ýalyrak ýaşarys ýa-da şuň ýaly bolanda men Açyk öz pikirlerimi beýan edip bilerin, gorkmaryn, gorkup, ürküp ýaşamaryn diýen ýalak duýgular bolýar-da adamda. Hawa. Şonlar hakda aýtmak isledim. Ondan soňra merak etme duýgusy bardyr. Indi şuň ýalak bir zat bar-da. Bu dünýäde sebäpsiz hiç bir zat ýokdur. Merak etme duýgusy-da gyzyklanmak, her zady bilmek, arkasynda sebäbini bilmek dogal adamyň tebigy bir nemesimkä diýip pikir edýän. Arslan da çok güzel kokuyor. Ýalak. Aýdyp boldum dowam ediberiň. Hawa şu merak etmek dediň-de, bir adamyň durmuşyn, ýagny maksat goýlan wagty gyzyklanma, ýagny merak etme demek, türkmençesinde näme deli? Hem bilesi geliji, bilesi gelijilik hem-de gyzyklanma, ýagny ikisi bir näme many getirýär-de. Şu şuny bir adam bir zatlara gyzyklanan wagty, ýagny öňünde bir maksat goýan wagty bir zatlara gyzyklanyp başlaýar. Ine şu gyzyklanma şuny hem goşup geçin. Arslan ileri size söz berin soň dowam ederiňiz. Aa, sag boluň Ümde hanym. Hakykatdan hem Keminäni ogurlap alyp gitdi-de jenaýatkär hökümet başyndaky oturanlar. Terror ýoly bilen alyp gitdiler-de özüni hem ogurlap. Indi şular ýaňky häkimiýet başyndakiler eger-de halkyň ýurduň aladasyny edýän bolsalar, näme üçin Kemine ýaly ýurduň aladasyny edýän adamlary ogurlap äkitdiler? Bu ýamanlyk edeni ýog-a halka, ýa ýurduna halka dönüklik edeni ýog-a, näme üçin alyp gitdiler? Hä, diýmek, Keminäniň edutan işi ýurdy ösdürmek, halkyň aň-düşünjesini ösdürmek bolsa, a häzirki oturanlaryňam etjek plany ýa edutan işi halky aýdyňlatmajak bolup otyrlar-da. Bularyň garaz protokolyna dogry gelmeýäni üçin dönükleriň Keminäni orla gitdiler. Şul oglan on bir ýyl okuw okady-da. Öz güjüne, öz serişdesine okap bilim aldy. A gelibem bular bolsa ýaňky dönükler bu oglanymyzy, bu ýigidi orla gitdiler-de kerdeşimizi. Indi halkymyzam şunuň ýaly aýdyňlaryna eýe çykmyn, başga bir zatlar bilen güýmenip durmuşynyň manysyny Ýaňky öýi dädi, jaý diýdi, bir düşük zatlar bilen güýmenip ýörler-de. Habary ýok halkymyzyňam durmuşyň manysyny ýaňky ýaly sosiologlar, filosoflar has-da bir ýerlikli dile getirip, bir teoriýa şekilinde bolsun ýa bir garaz şular aýdyňladyp göz açyp bilýär-de aň-düşünjäni ösdürip bilýän adamlar. Indi şulara eger çyksalar-da halkymyz, meselem, şu aýdyňlara, has-da bundanam gowy durmuş, mundanam aňsat ýoly bilen jaý salyp biljekler-de. Emma şu günki güni aýalyny başga bir ýerde işledip jaý salyp ýörler-de, ony kiçilik görmeýärler, ony dogry hasaplaýarlar. Bir zat diýseňem hemme edip ýöre diýerler, serediň. Indi şunuň ýaly durmuşymyzyň manysyny biz bir has aşak derejelere düşürtirdik-de. Bu hem özümiziň, ýaňky kärdeşlerimiziň aýdyşy ýaly, bilesigelijiligimiz kem bolany üçin. Hawa, düşünýän, biziň bilesigelijilikli, ýaňky zehilli çagalary Mekdep döwründen zehinini öldürýärler, bulary okuwa bolan ýigrenç döredýärler. Ony bilip otyrsa, şony bilip durubam ýene-de şolara sessiz galyp, şolaryň garşysyna hereket etmeýäs-de, ýene boýnumyzy egýäs-de. Bu biziň ýaňky durmuşymyzy başgalaryň eline bermek. Oňa kim gelse gelsin, nähili edip ulansa ulansyn, men razy diýen razylygy beredi. Şuny goşayyn dedim. Hawa, gaty gowy zatlar aýtdyňyz. Ine şu ýerde ýene bir näme ýadyma düşdi hazir şu gep açylan saýyn näme edip gidýär-de. Ine samimiýetsizlik. Toplumymyzyň, jemgyýetiň samimiýetsizligi nirden belli bolýar? Ine her bir adam doglan wagty bir nämeler bolýar-da. Çaga, çaga däl, ulalan saýyn bir merak etme, ýagny bilesigelijilik, gyzyklanma duýgulary oýanýar. Şu wagty bir ýerden informasiýa almaly. Ine, bizlerde ýaňy hem aýtdym başda internet ýok dedim. Ine, ýene şu emeli aňa geljek men ine ýazýan-da Näme ýazsaň, şu bir zadyň, mysal üçin Google-da hem bir zadyň baş harpyny ýazsaň, şu çykaryp durýar-da, näme gerek zadyň bolsa, yzly-yzyna näme edip durar. Şunda köp zatlar bar, ine, merak etme dedik. Merak bir zady gyzyklanma. Türkçesi merak etme. Ýöne bu zady türkçede aýtmaly, çünki bizleriň dilde, ýagny türk bizleriň hem dilimiz. Şuny aýtjak boldum da, ýagny bizleriň ana dilimizmi näme diýerler aslynda. Ýöne şunuň çeşit-çeşit nämeleri bar-da, ýagny bilesi gelijilik, gyzyklanma. Şu zatlary ýazdym men şu emeli aňa. Az okar, okaryn ýöne aziz ildeşimize söz berin onuň nämeleri bar bu ýerde şu gyzyklanyp. Men ine 45 ýaşymda, ýöne men hemme zada gyzyklanýan. Bir zat öňümden çyksa, kitapda okaýyn ýa-da telewizorda bir zat görün, hemen şu näme ýazýan, emeli aňa ýazyp, ýagny bilesim gelen zady alyp bilýän emeli aňdan. Aziz ildeş size söz bereýin. Hawa, oňat ýere degindiňiz häzir. Merak etme diýip-de, ýagny. Indi şu sorag çykdy mende-de, Türkmenistanyň içinde şu wagt emeli aň bilýänler barmyka ýa-da ulanýanlar barmyka diýip sorag çykdy mende. Ulanýan baram bolsa nädip ulanmalysyny bilýän barmyka? Sebäbi ony ulanybam bilmeli-dä dogry soraglary. Hany ýaşulular aýdýar-a. Salam Halmyrat aga. Ýa-da Kemine bar wagty aýdýardy. Dogry sorag berip bilmek üçinem bir baza dannyň bolmaly, bir bilgiň bolmaly-da bir neme hakynda. Sorag ýok bolsa bir düşünjäň ýoklugy manysyny berýär. Şu sorag ýüze çykdy. Bundan soň ýaňy neme aýdyp geçdi-dä. Arslany kärdeşim aýdyp geçdi. Indi türkmeniň nemesini aýdaýyn, ýagny merak etme duýgusyny ýa maşgaladan öldürtýärler diýip pikir edýän men. Kiçiklikden jahyl bolsaň başgalaryň aleýhine işleýän. Ýagny bizi artyk özleri däl, biziň maşgalamyzyň üsti bilen neme etýärler-de. Kontrol etýärler ýa-da jahil goýýarlar. Biziň enemiz atamyz jahil goýdugy üçin enemiz atamyzam bar bolan terbiýesini ýa-da bar bolan bilgisini bize berip bilýär. Ýok bolsa nirden berjeksiň? Şonuň üsti bilen bizi merak etme duýgusyndan mahrum edilýär. Otur sen nämäni bilýäň? Diýen ýaly. Ýa-da şöyle bir duýgulara Hawa, şöyle bir duýgulara gap gapdyrýan näme edýändirler. Şöyle özüňi şöyle duýmagyňa sezewar edýärler. Edil bir zat kitapdan bir zat ýa-da Watan habarlaryndan bir zat aýdan wagtam düşüniksiz düşüniksiz dillerde düşünmez ýalak çyr çylşyrymly edip bolsa bolmasa edýändirler. Bulam sende näl duýga ýol açýandyr? Aý bunlar gaty çylşyrymly meniň uruwinimde däl. Men gaty aşakda galýan. Bunlar gaty köp ulakan işler, men ulakan işlerden düşünmeýän diýen duýgyya kapylmana getirýär. Bolmasa düşünikli we sada dilde aýdylýandyr ýa-da ne bileyim hany bilim demesinde-de böyle bir açyşlarda professor, doktorlar bir açyş eden wagtam habar kanallary ýa-da ýorumlaýjylar diýeýin-de, öz pikirlerini aýdýanlar bolup bildiginje baý dili bilen sada bir şekilde düşünikli, halka düşünikli bolmasy boljak şekilde aýdýandyrlar. Bu aslynda bolmaz. Şodur, bu ýurt, bu dünýä adamzada hyzmat edýän. Biziň ýurdumyz halk üçin bolmalydyr. Başgalar üçin däl. Eger biziň üçin işlemeýän bolsa, diýmek, başgalar üçin işleýändir diýmekdir. Häzirlikçe aýdyp boldum. Hawa. Men ina sözümi dowam edin-de, ýaňky samimiýetsizlik dedim. Ýagny bizleriň jemgyýetimiz samimiýetsizlikden ybarat. Näme üçin diýende, eger samimi bolan bolsa, şular ine uly ýaşly adamlar, uly ýaşly adamlar, şu çagalarynyň geljegini düşünýän adamlar bolsa, näme üçin internet ýok diýip sorap bilýär. Gyzyklanyp bilýär. Näme üçin internet ýok bizde? Näme üçin bizleriň çagalarymyz ine şu hazir ne dijital döwri diýýäs-de, internet döwri. Näme üçin bizleriň çagalarymyz, bizleriň neslimiz şu zatlardan peýdalanyp bilmeýär? Näme üçin şu zatlary gyzyklanýan zatlary, ýagny sorap sorap şu biles bilesi gelen zatlary bilip bilmeýär? Hep şu zatlary ulular çaga bolýa çagalar bu zatlara köp zatlara düşünmeýän bolsa ulular ene-atalar şu zatlary soramaly. Näme üçin bizlerde internet ýokda? Ine bizleriň ýene bir şuň ýaly sorag çykýada. Bizleriň jemgyýet häzirki döwre aýak uýduryp bilýärmi? Ine näçe ýyl yzda bizleriň Türkmenistanyň jemgyýeti Şuň ýaly soraklar çykýar. Haçan yzyna ýetişdirip biljek, ýetişip biljek döwrüň, häzirki döwrüň näçe ýyllardan yzyna ýetişdirip, yzyna näme edip biljek? Ýa digital döwre. Indi şu ýerde ýene okaýyn, ýaňky bilesi gelijilik dedik. Merak etme. Oňa gyzyklanma hem girýär. Şurada gyzyklanma hem bar şunuň içinde şu zatlaryň okap geçen hazir. Bilesigelijilik adamyň tebigatyň iň adam tebigatynyň iň uly aýratynlyklaryndan biridir we öwrenmegiň, tapmagyň we kämilleşdirmegiň açarydyr. Bu hyýalymyzy höweslendirýär, täze maglumatlara girmäge we dünýäni has gowy düşünmäge kömek edýär. Bilesigelijilik ylymlary täze alymlary täze açyşlar, ýazyjylar täze hekaýalar döretmäge we her birimiz täze tejribe gözlemäge ruhlandyrýar. Oýlanyp görüň, durmuşymyzyň iň tolgunlandyryjy pursatlary köplenç gyzyklanýan zatlarymyzy yzarlamagymyzda bolýar. Iň soňky gyzyklanan we yzarlanan zadyňyz näme dep mendenem sorag soraýa Emeläň. Iň iň soňky gyzyklananym ine şu merak etme. Ýagny bilesigelijilik. Şu zat gyzyklandym iň soň. Şu adamyň durmuşynyň näme maksady. Bir adamyň durmuşynyň ir bilen turup da geçleýçe adam näme edýär? Näme edip bilýär? Ine şu zatlary gyzyklandym iň soň menem. Bilesigelijilik öwrenmegiň motorydyr. Munuň täsirini düşündirýän käbir möhüm noktalar. Birinjisi, motiwasiýa. Bilesigelijilik adamyň täze maglumat almak we meseleleri çözmek islegini artdyrýar. Bilesigeliji adamlar köplenç has çuňňur we giňişleýin öwrenýärler. Ikinji, gözleg we täzelik. Bilesigelijik adamlary täze zatlara tapmaga we synag geçirmege höweslendirýär. Ylmy gözleglerde we döredijilik işinde bu aýratyn möhümdir. Üçünji, okuw prosesi. Bilesigelijilik okuw prosesini has gyzykly, kanagatlandyryjy edýär. Bilesigeliji adamlar öwreniş tejribelerini has lezzetli we manyly hasaplaýarlar. Dördünji, tankytly pikirlenme. Bilesigeliji adamyň sorag we tankydy pikirleniş ukybyny ýokarlandyrýar, maglumatlara we tankydy çemeleşme has ygtybarly we logiki netijelere gelmege mümkinçilik berýär. 5. Maglumatlary ýatda saklamak, bilesigeliji öwrenilen maglumatlary has gowy ýatda saklamaga we uzak möhletli ýatda saklamaga kömek edýär. Gyzykly we özüne çekiji maglumatlar ýatda saklamak has aňsat. 6. Meseläni çözmek, bilesigeliji adamlaryň çylşyrymly meseleleri çözmek we informasiýa çözgütlerini taýýarlamak ukybyny ýokarlandyrýar. Bagyşlarsyňyz. Bilesigeliji adamlar dürli garaýyşlary ösdürip, döredijilikli çözgütleri ösdürip bilerler. Bilesigelijiňizi dowam etdirmek okuw syýahatyňyzy baýlaşdyrar. Ine. Şular häzirlikçe şular okaýyn. Ine şu bir bilesi geliji sözünden näçe bir söz çykdy. Ine motiwasiýa, mysal üçin. E, tankydy pikirlenmek. Yani şu zatlaryň her bir sözüň üstünde e, näme etse bolýar da. Gyzyklansa bolýar. Her bir sözüň üstünde gyzyklansa bolýar. Ine şu sözi söz açýar diýen näme çykýar-da şu ýerde. Yzygiderli bu e, yzy gutarmaýar munuň. Yzy köp. Bir şu merak etme sözüniň ine şuň ýaly nämeleri bar. Barmy goşjagyňyz? Bolmasa hem e, ben ýene bir nämeni dowam etjek, e, dowam etjek men. Ildeşlerimizde ýene men nomerimi YouTube'da nomerimi goýdum da, soň mm, köp ildeşlerimiz, jaň eden ildeşlerimiz bar. Ene bu nämeye geljek bolýar men? Tankydy pikirlenme. Şurada köp ildeşlerimiz jaň edýär. E, jaň eden wagtam mm, jaň eden ugruna e, näme sorag berýärler. Haçan Türkmenistana gideris? E, öňüňizdäki planlaryňyz näme? Indi näme netijeye geldiňiz? Diýip şuny ýaly soraglar soraýarlar. Soň şu soragyň arasynda özleri pikir goşýarlar. Ine diýe käbir blogerler bar diýe. Şu kanallarynda diýe çagyryş edýärler. Ine ýarak alyp näme edip Türkmenistana gideris. Geliňler, ine ekrana çykyňlar, ýüzleriňizi açyňlar. Ekran däl-de, e, Aýry bizlere özelden ýazyňlar, ýüzüňizi görkeziňler, pasportyňyzyň ýene bilmen adyňyz, familiýaňyz şuň ýaly bir çagyryşlar edip durlar diýe, şular diýe. Şuňa pikirleriňiz nähili? Şuň ýaly edip Türkmenistana girsek nähili bolar? Nähili ýol görkezjegiňiz diýip, şuň ýaly soraglar soraýarlar-da. Indi men şulary aýtjakman. Şu tankydy pikirlenme şu bizleriň jemgyýetde şuň ýaly näme ýok-da. Düşünje, tankyt pikirlenme potensialy ýok. Eger tankytly bir düşünip e, düşünse, e, şurada bir sorag çykýar. Mysal üçin ne e, silah, ýa ýarag alyp diýe aeroportdan gireli diýe. Şuň ýaly maňa pikir e, näme diýerler. Bolýa. Girdiň. Olaryň maksady hem şu. Aeroportdan girdiň hem hemen seni e, tutuklap seni terrorist etjekler. Terrorist edip görkezjekler dünýäniň öňünde. Ine şunuň üçin menem aýdýan, bizleriň maksadymyz adamlary oýandyryp, sizler diýen näme, näme etdiňizler diýen. Ine bular diýen blogerler şuň ýaly işe oturan, sizler eden işiňiz ýok diýip şuňa şuň ýaly soraklar soraýarlar-da. Indi bizleriň maksadymyz, bizleriň öňümizde goýan maksadymyz ine kemine ildeşimizem ekrana çykyp başlan wagtlary şuň ýaly maksat bilen çykdyk. Bizler adamlary kanuny ýol bilen kanuny ýol bilen şuny ýaly ine bizler ekrana çykyp gürleýäs. Maksadymyz näme? Adamlary gözüni açmak. Yani şuny ýaly haklaryňyz bar. Ya adam bolup dogulanyňyz üçin şuny ýaly haklaryňyz bar. Şu haklaryňyzy siziň eliňizden almaga hiç kim haky ýok diýip düşündirmek. Gözüni açmak. Çünki näçe ýyllar näçe ýyllardan bäri adamlar uýkuda. Şu ine SSR döwründen galan näme barda, kommunizm döwründen galan adamlaryň şuň ýaly bir biri gelip edip bermek ýa bolmasa bir kollektiwny bir näme şuň ýaly bir düşünjeler barda. Şulardan çykyp bilen ýok adamlar. Bizlerem şulary tankyt edip näme edip otyrys, düşündirjek, düşündirýäs adamlara. Ýani jemgyýete. Şuny kanuny ýol bilen edip bolýar. Şuny aýaklansa, halk aýaklansa, kanuny ýol bilen çözüp bolýar şu zatlary diýip düşündirýäs. Ýöne käbir blogerler goşa dyrnak içindäki käbirleri çykýadany ine ýarag bilen Türkmenistana çozup bolýar, bizler ene näme bilen girýäs, hadi geliň toplanyň diýip adamlaryň aklyny bulaşdyrýarlar. Ine şu ildeşlerimize şuny aýtjak, maňa jaň eden wagtyňyz oň ýaly soraklar bilen gelmäň maňa. Men ine ekranda samimi bir şekilde aýdyp düşündirip otyrys bizler. Ekrandan aýdyp şu şu näme edip geçin dedim de belläp. Maňa jaň etjek ildeşlerimiz şuň ýaly soraklar bilen gelmesin maňa. Bizleriň maksadymyz, bizleriň bir öňümize goýan ideologiýamyz belli. Meni munuň üçin bespokoit etmeňler ildeşler, haýyş sizlerden. Arslan ildeş size söz bereýin. Sag boluň Umide hanym. Şu häzir köp köp zatlar aýdyp geçdiňiz. Belki-de aýtjak zatlarym bardy. Ýatdan hem çykdy dogrusy. Ilki bilen şu samimiýetsizlik dediňiz-de, ine şu hakykatdan hem biziň jemgyýet gaty samimiýetsizdir. Edýän işlerinde, zadynda şony mysal getirip aýtsam, Bu meniň şusturçylygym dedi-de. Başarsaň senem şony et dedi. Serediň. Yani şu bize samimiýetsizligi orus düşünje goýupdyrlar-da, şusturçylyk bilen üstüni örtüpdiler. Ýa samimiýetsizlik düşünjäniň üstüni. Bu sözi hem ortadan aýyrypdyrlar biziň jemgyýetden. Garaz, ýoly ugruny utkedipdirler-de, ýaňky samimiýetsizligini hem şusturçylyk diýip at goýberipdirler, gidipdir şoň ýaly edip. Hawa, ondan soňam biziň halkyň hem bilesi gelijiligi bar-da, emma Şu bilesigelijilikligini agtaryp tapyp bilmez ýaly bir şekile getiripdirler-de, şekilemi näme diýsem. Ýöne meselem ýutuba girip, öňler Türkmenistan deseň bir üç-dört sany kanal çykatdy. Içinde hökmany suratda Täze Türkmenistan, HSM Habar kanal çykatdy. A häzir syn edip otursaň Türkmenistan diýip ýazsaň pür topar ýaňky Türkmenistan içindäki baryp gaýdan orslaryň bul nimelerimi, agenturalarymy, kim o ýene nemeleri, bularyň wideolary çykady öňüňden. Ýa-da häzirki režimiň goldap ýörýän adamlaryň bir topar wideolary çykamy, ýa türkmen ýyldyzlary diýip çykamy, ýa maşyn bazar diýip çykamy, ýenem bir zatlar, e, garaz, dolduryp atarypdyrlar-da. Şu halkyň bilesigelijilikli bolup, bir zat öwrenin diýip agtaran wagty hem şu HSM habar kanallary öňünden çykmaza, çykmaz derejeye getirilipdir-de, dolduryp atarypdyrlar. Indi men şeýle pikir edýän. Gö, gö, gözüm bilen gören diýme. Ýa-da öňümden çykýan zatlar-da şu. Indi soň häzir ýaňky siz jaň edýän ildeşlerimiz bar diýdiňiz. Hawa köpüsi hakyky samimiýeti bilen jaň edýändir, köpüsi neme-de ýaňky garşy tarapyň adamlary dost şekiline girip zwonoga jaň edediler. Dogrudyr o Umyda hanym sebäp bir zat etmeli, olar ýalňyşdyrmaly, olar bizi jenaýata ugrukdyrmaly-da, ýaňky terrorizm şekiline getirmeli-de, olaryň işini aňsatlaşdyrmaly. Bularyň oturan sistemada oturan döwrüni ki ömrüni uzaltyrmaly-da bular bir zat edip. Indi Seredip dursaň, mana şu häzirki biziň edýän ýaňky ýurt aladasynda, ýurt meselesinde her kim her kim gelip goşulmaýar ekenem-de, ýaňky özünden bilip. Illa şolar tarapyndan goýberlen adamlaram gelip giredi. Bu taraplaryna hem göz aýlamak gerek. Ondan soň häzir biziň ene şu häzirki edýän işimize ýa gürrüňdeşligimiz Gürrüňdeşligimiz bilen biz şu işleri edip durus-da, meselem. Birinjisi, özüne hormat goýýan adamlar bar-a, şolary agtaryp ýörüs. Ýurdumy ösdüreýin, milliligimizi dikeltireýin diýýän şahsyýetleri agtaryp ýörüs-de. Bir ideologiýanyň ýolunda jemläp agtaryp ýörüs şu ýaňky şahsyýetleri, ýurdumy ösdüreýin diýenleri. Bu gaty agyr iş hem uly işdir. Neme, bu işleriň ýaňky manysyna her kim her kim häzir düşünip bilmeýär-de. Biziň jemgyýet bilimsizligi bir hem üstünde. Ýaňky gorkulary hem bar. Başga ýere çekip durup enesi atasy tarapyndan hem syýasata garyşma diýen gorkulary hem bar-da. Şolaryň üsti bilen hem başga ýerlerde düşünip bilminýärler. Gepiň gysgasy, bu ýola ýaňky genetikmi diýimi ýa genetikasyndan ötedir onu millilik düşünjesi barmy ýa nähili diýsem bir enesi enesinden ýaňky geçen bir genetiki kodlarmy ýaňky ahlagy, samimiýeti, şunuň ýaly geçirilip bilnen şahsyýetleri agtaryp ýörüs-dä biz ýurt meselesinde. Biraz kynlam boldy dile getirmegim düşünjämi. Garaz, biz şolary jemläp ýörüs häzir. Bir uly bir iş edilip oturanda biz şolary agtaryp ýörüs, ýurdum diýen adamlary, şahsyýetleri. Men aýdyn, men aýdyp bilmän sözüňizi aýdyn. Ine, düýn Halmyrat abi bilen Sapar aganyň näme janly ýaýynda bir söz bardy, asillik diýip. Hä, evet, evet. O edil özi. Ine şu asillik näme? Ine bizleriň köçe dilde aýdyn ine kany bozuk diýerler. Şunuň kany bozulmaýan adamlar. Şunuň ters tarapy. Kany bozuk däl adamlar. Şuň ýaly näme diýýär, bu adam kany bozukmyş diýip bir köçe gürrüňi bar-a. Şu, ine şuň ýaly kany bozulmaýan adamlar. Kany bozuk däl adamlar. Samimi, e, näme, asil, asil kanly adamlar diýen. Siziň aýtjak bolanyňyz şu. Hawa, Ümide hanym, dogry bellediňiz-de, ýaňky şu öz ykbalymy, öz durmuşymy özüm çözeýin, özüm çözjek, ýa özüm karar berýän, ýaňky durmuşymyň manysyny men ýaşaýan, maddysyny hem, manawysyny hem diýen şahsyýetler-de. Şular, şularsyz ýurt düzelibem bilmedi, ýurt gurulmaýar hem-de. Biz häzir şonuň ýaly bir maýda ýerlerinden iň bir altyapyly. Esasy ýerlerini edip ýörüs-de, a biziň halkymyzam bolsa onuň ýaly ýerlerine düşünmedi. Gidip ýaňky ýedi sagatlap oturanlary diňlediler. Hamala olaram bolsa owadan gürläp iş iş etjek ýaly bolup görünediler. Esasynda olar şu işi ýurdy düzeltjek bolatan Milli halas ediş komitetine garşy gelýän häzirki režimiň adamlary-da olar. Şuny ýaly bir aýdym. Aziz ildeş size söz bereýin. Sag boluň Arslan ildeş. Sag boluň. Indi men e, bärde biz e, halkyň hemmesini bir aýakdan tutamzok elbetde. E, içinde elbetde bizden has gowy bilýänler bardyr, düşünýänler bardyr. Düşünmeýänler Aziz, başlaň. Sesiňiz biraz asta gelip oturdy. Şu wagt nädek gelýär? Gowy gowy. Aýdar. Işte bolan. Awa. Indi biz bunlary diýen ýüzlenmämizi düşünmeýän, bilmeýän halka ýönelik aýdyp otyrys-da. Hatda içinde bizden gowy bilýänler, bu zatlara has gowy düşünýän ildeşlerimiz bar bolsa, Bunlaryňam çykyp aýdyp bilerler. Hiç bir nemämiz ýok. Ýalňyş ýerimizde aýdyp bilerler. Esasy maksat gepleşmänini bilmek, dogry gepleşip bilmek, gepleşmänini. Gepleşen wagtymyz ýalňyşymyzy, dogrymyzy tankyt etmek bilen hakarat diýede biriniň üstüne gygyryp üstünden kiçeltmek däl dänim. Şonuň sözüniň ýalňyşlygyny, dogrulygyny tartyşmak, gürrüňini edip bilmek üçin aýdýas bu gepleşikleri ýa-da men ýüzlenen wagtym şuny göz öňüne tutýandyryn. Ondan soňam nämäni aýtjakdym? Bizi özümiz öz türkmenimiz bilen neme etýärler-de, awlaýarlar-da. Goýun sürüsi bar nemedir, çopanlarda nähilekdir? Çopan iti bardyr. Möjek, möjekden goranmasy üçin çopan iti ulanýandyrlar. Indi çopan item atalary soýy diýeýin-dä, möjeklerden gelýändir. Diýjek bolýanym, bize orslaryň özi neme edip bilmänsoň, basyp alandan soň 1924-nji ýylda ýene-de neme çykypdyr-da, Türkmenistan Jumhuriýeti diýip zat Jumhuriýetini gurup bilipdirler. Gaýgysyz Atabaýew we ençeme adyny bilmedigimiz biziň ýurtdaşlarymyz. Diýmek, bunlar näme edipdir? Biziň özümizi özümize garşy ulanmany akyl edipdirler. Biziň ejizligimizdenmi ýa-da Onlaryň akyllylygyndan-a diýjek däl, çünki akylly adam-da olaryňky ýaly hereket etmeýär. Ýagny Rus imperiýasyndan bahs ediyorum. Şony aýtjakdym. Üçünji aýtjak zadymam Kemine kardeşimiziň doglan güni diýip aýdyldy-da. Ýaňky kän aýdyp geçdim ony Umyda hanym. Nirelerde, nämeler başyna geldi. Biz halk bolup şony neme edip bilemzok. Eýe çykyp bilemzok. Bir aýdyňymyza eýe çykyp bilemzok. Erte bir gün gaty köseneris. Kösenjegimizem belli. Eýe çykyp bilmesek. Soň olarak-da şuny aýtjak bolýan-da. Hemme adamda-da bir sanak jan bardyr. On sanak jan ýokdur elbetde. Her kimem naharyny agzyndan iýendir diýeýin. Şonuň bilen jemleýän. Sag boluň. Aýdyp boldum. Dogry bereketli ýaňy ine gepleşigimiz başynda şu näme bilen başladykda adamyň durmuşynyň manysy, maksady, manysy. Ine bizlerde nähili bolýar? Ine ir bilen turýaň, naharyňy iýýäň, zawtrak diýerler, kahwalty diýerler türkmenlerde. Näme, soň iş, iş gözlemeye gidýärler. Kimiň bir e, dewamly işi bolsa işe gidýärler. Soň e, giçlik gelip, garnyny doýzup, ýene näme telewizor bolsa telewizor izläp, e, zat edip, film zat izläp, soň gije ýatmak bilen. Ine, e, biziň Türkmenistanda durmuş şunuň ýaly geçýär. Manysy, ýagny şunuň ýaly nähili diýsem dewam edýär. Käbirsi ine gijelerine saat üçde, dörtde turup, dükan, magazine gidip, ýagny nämeye paýok, paýok üçin gidýärler. Basa-basa gidip çörek alýarlar. Iş agtarýarlar. Iş önden benden prosenta pul alyp zat edip işe girjek bolýarlar. Soň 3 aý, 3-4 aýdan soň yzyna işden çykýarlar. Bolmasa hem öýüne nämesi bar bolsa satyp zat edip daşary ýurta çykmagyň aladasynda. Ine, bize Türkmenistanyň jemgyýetiniň nämesi şu ýaşaýyş şeklimi, maksat edinenimi, nähili desem, ir bilenden daha giçliğe çenli düşünjesi ýaşamak diýmek şu diýen bir nämesi-de bularyň düşünjesi dep aýdyn, menem gelişdirip bilem ýok. Ine, ýöne aslynda bir adamyň ýaşama maksady, ýaşamagyň maksady bunuň ýaly däl-ä. Çagalaryňy gowy durmuşda ýaşatmak, ine, ösen döwletlerde nähili çagalar okuw alyp, bilim alyp, nähili soň ine şu yzygiderli dowam edýär-de, bularam onuň daha köpräk özüniň çagalaryna bilim berjek bolup ugraş näme edýärler, ugraş edýärler. Mundan hem köp az näme üçin ýöne öz her gün gün günden ösüp oturan dünýä e, näme döwür ütge ütkep duran. Ene şu şu zatlary ütketmek üçin mundan hem köpräk köp bilim alyp okap okap bilim alyp e, ösdürmekiň ugrunda nämeler. Ösen döwletleriň adamlar, ýaşaýjylary. Ýöne bizleriňki näme? Garyn doýuzmak. Garyn doýmak, doýmagy, iş tapmak, garyn doýurmak. E, bolsa e, pul tapsaň, e, tapmasaň hem bir ýerlerden prosenta pul alyp zat edip ýa bar zadyňy satyp daşarya çykmak. Ine, bizleriň adamlaryň e, öňüne goýan maksady. Ýaşaýşyň manysy sadece garyn doýuzmak, e, garyn doýuzmak üçin pul tapmak. Ine şu öňe goýan maksatlary. Gaty gynandyryjy. Häzirki 21-nji asyrda bizler e, ine adamlar e, nähili desem adamlar ösmek nähili ösdürip bilerin? Nähili geleceğim daha e, daha ilerlep daha gowy ýerlere alyp bararyn dep düşünýän nämesinde bizler nähili edip garnymyzy doýuzyp bileris? Nähili edip daşary ýurta çykyp bileris dep. Ine şu şu zatlar bilen güýmenip ýör Türkmenistan jemgyýeti. Arslan ildeş size söz ber okamaly zatlar gaty köp de söz bereýin bolýa soň yzyny okap giderin ýene. Aha sag boluň. Hakykatdan hem biz gaty manysyz bir durmuş ýaşap otyrys biz. Bize ýaşady otyrlar muny biz şulara ýaşatmajak bolalym da ildeşler. Häzir mene täze bir ideologiýa biz üçin de bir täze bir akyl ortaya çykdy. Täze güýç däl bu akylam güýç bolady da. Şundan ýapyşalym ildeşler täze Türkmenistandyr bu hem. Muny goraýalym, muny goldaýalym, muňa goşant goşaýalym. O edip bildigimizden ýaňky Türkler destek de destek bolalym, berelim. Garaz şu manysyz ýaşap duran durmuşymyz barda. Ýaňky maşgalanyň biri bu taýda, biri o taýda, çagasy o taýda galdy. Şu manysyzlykdan çykalym. O neme barda biziň ildeşlerimiz mene köpüsi ýaňrakda bir bir tanışym bilen gürleşdim de şey dedi. Aýaly Türkiýede işläp ýör. Äriyem aňyrda dedi. Kafede iýip içip jaý sal oturtman, o ede tutman diýip hopbaýyp ýörmüş de gepiň kysgasy. Gaty utanç şu zat. Aňyry bärisi dile getireňde gutaryp bolmajak bir manysyzlyk da şu. Şulardan çykalym ildeşler. Men şuny goşaýyn dedim soň söze sag boluň. Ýa. Ine şu adamyň durmuşynyň manysy dep ýaşamak maksady dep demetlikden soň ine şunuň içinde köp sözler çykýar ine mysal üçin ýaňy samimiýetsizlik dedik, soň empati, empati duýgusy, empati duýgusy, soň ýaňky bilesi gelijilik, merak etme duýgulary. Ine şular, şu sözler çykýar orta. Ine şu bir adam. şu sözleriň manysyny bilmeýän bolsa, ýagny bu sözler näme aňlama gelýär, şu zatlary bilmeýän bolsa hiç bir durmuşynyň ne manysy bar, ne maksady bar diýip düşünýän men. Näme üçin diýende ine men azy şu ýerde samimiýetsizligi okap geçeýin. Türkmen dilinde yhlas diýip çykýar. Ýöne bilmän, men yhlas diýip başga zat bilýän-de, bir zat höwes etmek bolýar diýme, yhlas diýen. Ýöne bärde ýazsam yhlas diýip çykdy. Adamyň ak ýürekli we dogruçyl däl ýagdaýy hökmünde kesgitlenip bilner. Bu adamlar duýgularyny, pikirlerini ýa-da niýetlerini dogruçyl beýan etmek etmediklerinde ýüze çykýar. Yhlas, sosial gatnaşyklara bolan ynamy pese gaçyrýar we adamlaryň arasynda baglanyşyk döredip biler. Yhlasdan gaça durmak üçin käbir maslahatlar. Birinji, dogruçyllyk. Duýgularyňyzy we pikirleriňizi aç-açan beýan ediň. Adamlar, umuman, ak ýürekliä ýokary baha berýärler. Ikinji, duýgudaşlyk. Başga tarapyň duýgularyny düşünmäge we olar bilen emosional baglanyşyk gurmaga synanyşyň. Üçünji, yzygiderlilik. Aýdynlaryňyz, aýdanlaryňyz bilen edýän zatlaryňyz arasynda yzygiderli boluň. Bu ynamy artdyrýar. Dördünji, açyk aragatnaşyk. Meselelerde ýa-da düşünmezlikler ýüze çykanda göni we sypaýyjylyk bilen ýüz tutuň. Ine şu samimiýetsizligiň nämesi eken türkmençesine öwrende yhlas diýýär. Indi duýgudaşlyk, ýagny empatiýa bizäniň bizäniň jemgyýetde şu düşünje ýok. Ýok. Nirden bilýän? Ine ýaňa Kemine ildeşimizi Kemine ildeşimiz hakynda aýdyp geçdik. Şunuň ýerine özüňizi goýup görüň. Empatiýa. Empatiýa ýapyp görüň. Duýgudaşlyk edip görüň özüňiz. Şunuň ýerine özüňizi goýuň. Nähili bolýaňyz? Ine, mysal üçin, şu oglan ine, mysal üçin däl, çykdy şu oglan. Ortaýa çykdy. Ýöne hazir näme? Dörtdewalyň içinde oturan. Bilgileri bilen, şuň ýaly akyly bilen dörtdewaryň içinde gysykly oturan. Ine şuny ýerine özüňizi goýup görüň. Siziň şunça akylyňyz, şunça bilgiňiz bar. Adamlara kömek etjeksiňiz, eliňizi uzatjaksyňyz. Gelejegimizi gowy durmuşda, neslimizi gowy durmuşda ýaşamak üçin eliňizden bar näme gelen bolsa etjeksiňiz, orta goýduňyz. Ýöne sizi aldylar, dörtdewalyň içine sokdular. Ine şu zady bir düşünip görüň. Şunuň ýaly adamlar, aýdyn adamlary dörtdewalyň içinde saklamalymy? Näme üçin saklamaly? Näme üçin bizleriň geljegimizi düşünen adamlar bunuň ýaly edip türmede ýatmaly? Aýdynlanan adamlar. Arslan ildeş, söz bermesden öň şuny şu empatiýanam bir okap geçeýin, rugsat berseňiz. Köp uzyn däl özem. Empatiýa, duýgudaşlyk, başgalaryň duýgularyna we pikirlerine düşünmek we paýlaşmak ukybydyr. Bu adamlara biri-biri bilen has güýçli we manyly baglanyşykly baglanyşyklar döretmäge kömek edýär. Duýgudaşlyk diňe bir başgalaryň duýýan zatlaryna düşünmek bilen çäklenmän, eýsem duýgy tejribelerine çuňňur gatnaşmagy hem öz içine alýar. Duýgudaşlygyň käbir möhüm noktalary. Taraplary. Birinji. Diňlemek. Duýgudaşlyk işjeň we seresaply diňlemegi talap edýär. Başga adamyň duýgularyny düşünmek we ünsi jemlemek duýgudaş jemleşmegiň esasyny düzýär. Iki. Düşünmek. Başga biriniň pikirini we duýgularyny düşünmege synanyşmak. Duýgy duýgudaşlygyň möhüm bölegidir. Diýmek, özüňe köwşüne salmak we duýan we pikir edýän zatlaryňy göz öňüne getirip getirmek diýmekdir. Üçünji, emosional jogap. Duýgudaşlyk başgalaryň emosional duýgularyna laýyk jogap bermegi öz içine alýar. Bu goldaw, rahatlyk hödürlemegi ýa-da diňe özüniň barlygyny olara bildirmegi aňladyp biler. Dördünji, rehimdarlyk, duýgudaşlyk, başgalara rehimli we düşünmeyi öz içine alýar. Bu olaryň zerurlykly we duýgulary barada alada etmegi we olara kömek etmegi taýyn bolmagy talap edýär. Duýgudaşlyk. Duýgusy şuny ýalymyş empatiýa duýgusy diýýärler. Arslan ildeş size söz bereýin. Sag boluň Ümde hanym. Men şuny goşjakman. Häzirki keminämizi elinde tutup duran dönüklerimiz bar-a. Siz keminämize ýetiriň. Kärdeşleriň, çaýhanadaky kärdeşleriň doglan günüň bilen gutladylar diýiň. Bu habary hökman ýetiriň. Şo şahsyýete nähili eden eden-etdilik eden bolsaňyz, hemmejigem size gaýtaryljakdyr. Ýagny siz aýdýaňyz-a egeleriňiziň sözüni gowy görýäňiz-ä ulanmaýy. Haýsy sözi zerkalny otwet diýip. Ine şu şonuň ýaly ediljeksiňiz siz. Şony aýdyn dedim. Sag boluň. Tamam. Sag boluň. Ine şu ýerde ýaňy bizler samimiýetsizlik diýen sözi köp gaýtaladyk-da ine. Samimi demek näme bolýar? Ine bizler ine ekrana çykýas. Samimi gürrüň edýäs. Bizler bileňiz taýýarlyk köp taýýarlyk görmeýäs. Sadece şu tema hakynda gürrüňdeşlik edýäs diýip. Ine soň günlerde men emeli aňdan köp sorap başladym. Ýöne öňler şu bildiğimizden, ýaşadygymyzdan, durmuşymyzda bolan zatlardan orta çykyp şu zatlary samimi bir şekilde orta ekrana çykyp aýdyp berýäs. Ine samimi demek şu demek. Şu zatlary bizleriň ildeşlerimiz, bizleriň jemgyýet, Türkmenistanyň jemgyýeti şu zatlary eden wagty bir durmuşynyňam manysy bolýar. Ýaňky okap geçen zatlarymyň. Empatiýa duýgusy, bilesigelijilik, samimiýetlik. Ine şu zatlar jemgyýetde uly bir orny bar, bolmaly. Gaty uly bir mysal üçin merak etme dört sözden ybarat ýöne onuň uly bir uly uly manysy bar. Sözler kiçi bolup biler ýöne manylary gaty uly bu jemgyýetde uly roly bar bu sözleriň. Şu zatlary hökman bilmeli, gyzyklanmaly. Gyzyklanmak üçinem ine şuň ýaly Ýetip bilmän, aklyň ýetip bilmän ýerlerinde emeli aň ara girýär-de. Şu zatlar hökman jemgyýetde bolmaly. Ýöne gynansam bizäň Türkmenistanda bu zatlar elýeter däl. Şunuň üçin hem çagalarymyz köp zatdan bilgisiz galyp oturan. Ýaňa ine sorag soradym. Bizäriň jemgyýet gaty yza galdy. Näçe ýylda ýetip biler häzirki döwre? Näçe ýyl gerek? Ýa-da näçe nesil gerek häzirki döwre yzyna ýetmek üçin? Gaty yzda galdyk bizler. Bu meni gaty gynandyrýar. Gije-gündiz meniň aklymda şu zat. Bize neslimiz nähili edip yzyna ýeter bu häzirki döwre? Nähili edip aýak uýduryp biler? Bu sözü bizler ine hazirki ýaňky okap okap geçen sözlerimi sadece adyny bilýärdik. Ýöne çuňňur çuňňur düşünip bilmeýärdik bu zatlary. Ýöne ine hazir Google bar. Ine şu emeli aňlar bar. Ýapay zeka diýýärler. Häzirki bu täze çykan uýgulama bular. Ine şu zatlar girip öwrenip görýäs. Ine men ýaňy aýtdym men 45 ýaşymda. Bilmegiň ýaşy ýok. Näçe ýaşyňda bolsa hem bilip bilmek, gyzyklanmak bu aýyp däl. Girip okap gyzyklanmaly. Ene bizlerde näme? Şu çagalaram bilmeli, bil, bilmeýär şu zatlary ine. Her bir ýaşyň özüniň bir nämesi barda. Nähili desem, alma bir potensialy bar. Bir zatlar özüne alma ýaşy. Bilesi geliji ýaşy bar. Her hili näme ýetginjeklik ýaşlary bar. Ine şu zatlar şulardan geçmeli çagalar. Ýöne bizlerde bilşiňiz ýaly onuň ýaly zatlar ýok. Hiç zatda gyzyklanma, merak etmeýärler çagalar. Ine merak etmeýänimiziň sebäbinem ine häzirki ýagdaýa geldik. Hiç zatdan gyzyklanma ýok bizlerde. Hiç zatdan gyzyklanmaýas. Gyzyklansak aslynda bir adamyň içinde bilesi gelijilik, gyzyklanma duýgusy bar bolan ýagdaýynda bu ýagdaýlara gelmezdik. Hawa, Arslan ildeş size söz bereýin. Ümide hanym şu gysgaça şu ýaňky soragyňyza bir başardygymdan goşup geçeýin-de jogap. 21-nji asyryň yzyndan ýetip bilýäsmi ýa näçe ýyl gerek diýdiňiz-ä. Elbetde biz häzirem bilmedim on dokuzmy ýigriminji asyryň başyndamy şoň ýaly bir ýerlerde ýaşap ýörüs şo düşünjelerde. Emma häzir şu şansymyzy şu täze Türkmenistanymyzy gurup biz öz-özümizi halas etmesek biz hiç haçanam ýetip bilmeýäs. Ýigrimi birinji asyr däl ýigrimi ýigriminji asyra hem ýetip bilmeýäs. Sebäp şu häzirki dünýäniň algow-algow döwründe şu şansy sypdyrman ýurdumyzy gurup bilsek öseris. Eger gurup bilmesek döwlet sistemamyzy bizi sömürjek bolup duranlar oçura duran. Hatar-hatar oçura dur. A soň pikir edip görüň. Ösüp bolýarmy, ösüp bolmaýarmy? Şo sömürmeli, sömürjileriň aşagyndan çykyp bolýarmy, bolmaýarmy? A şuny goşaýyn dedim. Hiç kim bir öz bähbidi bolmasa saňa gelip hiç kim kömek etmeýär. Bähbidi barda-da gelip saňa kömek eder. Hawa, şurada goşjak zatlaryňyz bar bolsa dewam edeli, bolmasa hem şurada tamamlaly ildeşler. Şunuň ýaly köp samimi gürrüňdeşlikler geçirmeli diýip düşünýän men. Näme üçin diýende, bizleriň jemgyýetde munuň ýaly samimi gürleşmeler, gürrüňdeşlikler bolmaýan. Iki, iki kişi bir ara gelen wagty gorkup gaçyrýarlar adamlary, gorkuzýarlar. Bir ara getirmäge näme ber mümkinçilik bermeýärler ýurtuň içinde. Näme üçin? Ine şu samimiýetden samimiýetlikden gorkýarlar. Şunuň üçin hem adamlar samimiýetsiz. Şunuň üçin ildeşlerime ýüzlenýän, samimi bolmakdan gorkmaň. Bir kişi ýanyňyzda bir ildeşiňiz bolsa, şu bilen samimi samimiýetlik gurmakdan gorkmaň. Gürrüňdeşlik geçiriň. Samimi boluň, samimem näme demek ýaňy okap berdim, açyk bolmak. Ýalany goşmamak. Başyňdan geçen zat bolsa şuny bolany bolany dek aýdyp bermek. Barmy goşjaklaryňyz ildeşler? Bolmasa şu ýerde tamamlaly. Bolýa. Köp sag boluň geleniňiz üçin. Ildeşler sizem köp sag boluň diňläniňiz üçin. Indiki gepleşikde ýene görüşeris.